adamzat taryhynyň iň möhüm oýlap tapyşlarynyň biridir. Ol, taryhy ewolýusiýanyň uzyn prosesini başdan geçirdi. Gelin onu Puluň ýyllaryň dowamyna başdan geçiren üýtgeşmelerini syň edelim. İlk döwürlerde heniz kagys puludyr tengeleri ýok wagty adamlar alış-çalış edýärdiler. Ýöne munyň bir näçe kyn taraplary bolupdyr. Adamlar alış-çalış haritlerini hemişe ýanlaryna götürip bilenokdylar. Meselem, Sumerlerde arpa alış-çalış edilýärdi. Ol pul birligi hasaplanylýardy. Ýöne arpany hem daşamak hem goramak işi kynlaşdyrýardy. Soňra meşhur liderler magdan tengelerini döredipdirler. Emma Xitaylylar bolsa has aňsat we ýeňil bolsun diýip derden pul ýasapdyrlar. Ýöne bu ýagdaý hem başa barmanlar. Sebäbi onu ýasamak hem kyn hem gymmat bolupdyr. Soňra kagyzdan ýasamagy synanyşypdyrlar we ol ören amatly bolupdyr. Kagyz pullar Xitaydan Ýewropa ugradylypdyr. Osmanly imperiýasy bolsa kagyz pullaryny Ýewropadan 600 ýyl soňra ulanyp başlapdyr. Puluň häzirki ýagdaýyna seredelim. Şu wagt ýekeje plastik kart bilen islen zadymyzy satyn alyp bilýäris. Ilkinji plastik kartlary 1958-nji ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bankyna öndürilip başlandy. Munyň sebäbi şol döwür Amerikada ýanyş çykdaýjylar köpelipdir. Muňa çözgü tökmünde käbir ýanyş kärhanalary dürli haritler döredip bu kartlar bilen awtomobil eýeleriniň has amatly şertlerde ýanyş satyn almaklaryny üçin edipdirler. Indi 1900-nji ýyllara gidelim. Mikroneziýada Ýuwaş okeanyna ýap adasy bar. Bu adada kümüş we altyn ýaly magdanlar ýok. Ortasyna deşik bolan bu uly togalyk hektaşlar olaryň pul birligidir. Bu daşlaryň kesilmegi we taşalmagynaky kynçylyklar onuň pul hökmüne has köp ümit gazanmagyna sebäp bolupdyr. Ýöne olar gatagyr bolan soň olar sowdada fizik taýdan daşamak bilen däl, sözüň üstü bilen, ýagny daşlaryň kime degişdigini bildirmek bilen ulanypdyrlar. Hatta bu daşlar okeanda seýahat edilýän wagty suwa gaçýan eken we ol ýerden hiç gaçan çykarylmaýan eken. Emma bu olara has köp ümit gazandyrypdyr. Adadaky ilat şol daşlaryň deňziň düýbündigini bilýänlikler sebäpli sowdada entägem olary ulanmaga dowam edipdirler. Her kim eden sowdasyndan soň halka sowdasynyň hasabyny duýdurypdyr. Beýleki adamlar hem öz bugalter hasabyna bu amallary goşupdyrlar. Bu sistema häzirki döwürde giňden ýaýraýan Bitcoin sistemasynyň düýbüni tutdy diýsek hem bolar. Bitcoin bu kripto pul birligi we tölek sistemasydyr. Ol ilkinji gezek 2008-nji ýylda ýüze çykýar. Jadyl bir depter gözüňe getiriň we bu depterden hem menne hem de sizde bar. Eger men kagyza bir zat ýazsam, edil şol ýazgy sizinkide de emele gelýär. Dünýädäki bütün adamlara bu jadyl kagyzlardan berilendigini pikir edip görüň. Bitcoin'in esas häsiýeti bu sistemany ulanýan adamlaryň ählisinde beýleki ulanjylaryň hemme transaksiýalary görünýär. Bitcoin ören çylşyrymly bir sistema bolsa hem onuň geljekde bütün dünýä pul birligine öwriljegi çaklanylýar.